Astraliyada Melbourne şäherine 120 yurt dolly, şu yurdun içine bizim kerek baydamız galdy. Men şoňa şat begenýän, hemmeňe arzu etýän Türkmenistanyň baydan aldırmagy. Tätil maglumatlarda dünýä çempiony Altimurad Orazurdiýew hakynda. Altimurad Orazurdiýew dogawetde bir böwrekli bolsa-da, jemi 3 gödek dünýä çempiony, 3 gödek hem Ýewropa çempiony bolmagy başaran rekasmen. 1990-njy ýylda Altimurad Orazurdiýew 2 tane dünýä rekorduny goýýar. Olaryň biri itekläp götermekde, beýlekli bolsa 2 ýaşyň jemi boýunça. Çempionuň kemmeleri geň aldyrýan bir häsiýeti bar eken. Ol ýaşy çykmagy 20 minutdan gowrak wagt galan bolsa-da, bir çete geçip uka gidip bilýän eken. Altimurad beýlik turgunlary ýaly mask edip, ştanga götermäge öňünden taýýarlanmalydyr. Öz mätäçleriň çykyşlaryna tomuş edip, olaryň ýetijelerini iýerlemegem oň üçin gyzykly bolmalydyr. Altimurad ukudan oýanyp, şol wagda çykşy etmeli ýerine baryp, dünýä